Salam vatandaşlar. Men şu kıskacık videomu Türkmenistan'ın prezidenti Berdimuhamedova yönlendirmekçi. Hormatsız, saygısız Berdimuhamedov. Sana yönlenen oğlun doğuman serdarı prezident edip bellecek bolyan olsan öňü bilene saýlaw geçmeli. Şo deyip düzgünleri sen bilmeyen olsan arkandak seni oynadı oturanlar bilýändir. Doğru kada kanuna laýyk geçir saýlaw geçirýän olsan Türkmenistan halkynyň 4'den 3 bölegi yurttaşyna saýýanda. Ýollary aç. Halk barsın Türkmenistana, ana ondan soň saýlaw geçir. Soňam sebäp görkezýäňde men peýgamber ýaşyna ýetenligim sebäpli diýip. Sen peýgamberimiziň adyny asla agzyňa alma. Sen peýgamber ummaty dälsin. Sen peýgamberimiziň ummatlaryny owadan nepede çüýretdiň. Haram goly. Men sen bilen bir akuratny adam ýaly gürleşesim, abraşýatsy desim gelýär bolyn. Sen adyňy duyamdan, sana ýüzlenemde men gat erbet nime geçirýänne. Peýgamberimiziň adyna batyr agzyňa alma. Peýgambere dastoýna adam dälsen, haýsy ýaşasaň gabryňda ýaşa bolyn. Soňam ýaşlara ýol bermeliýän. Ýaşlaryň içinde bir serdar barmy? Başga ýaşlanmady, 40 gutordyňmy sen? Aç ýollary. Ana prezidentlige aday boljak töwereme gülýär ýaşlanmady bar. Şo ýoly aç. Türkmenistanda nähile döwlet dolandyrylşy geçiriljek, güýçli, akylly, bilimli, ýüregi arassa ýaşlanmady bar. Watanım, halkym, ilim, günüm diýip ýüregi urup duran ýaşlanmady bar. Sen ýoly aç. Kada kanuna laýyk geçirip nemeni saýlawyňy. Ana şo zatlar talap edýär. Bolmasa da sen o serdar sumoň bizi prezident höküminde kabul edemizok.